Sen özüň hormatlaýarmy? Özüň gowurýarmy? Ýa-da nädip özüň gowurtyrmagy? Şu sowallary size berin diýip haýyş edipdir. Men Sahipama Hatice atly bir gelin 32 ýaşyny 3 tane çağam bar diýipdir. Nädip şu doýguny gazanmaly? Men gowunma deýselerim, men ilki ädim edýän, men ilki salam berýän, gaýtam şu menden öýkelen olaýmasyn, şoň gowuny görjek bolýan, şeýlelik bilen men töweregimdäki adamlar meni ynjydyr, meni öýkeledir diýip hiç hil gorkunoklar. Sebäbi ýyllaň dowamynda men şolara şu giden mümkinçiligi berdim. Innem öz-özüm bilen görüşip men özümi gowurmam, özümi hormatlamak diýen zady nädip gazanjagymy bilemok. Men öz şu häsiýetimdäki näme jylygymy beýlekilen eline berdim öýdýän diýen ýagdaýlarda bir seslenme urutup durdy maňa. Mehranlar yöneköýje zat görämäge. Aslında da ulu zatlar gijik yöneköýje zatdan başlanýar. Ulu ýollar gijik ädimlerden başlanýar. Yöne her kim bir hil ýasalan, her ýerimiň hamirimiň duzy, suwy bir hili garlana gelip çykyşymyz boýunça, aňrymyz boýunça, häsiýetimiz, işleýän weziplerimiz, ýerimiz boýunça, öýdäki çaga sanymyz boýunça, ejeminiň kakamyň işleýän ýeri boýunça şolan gelip çykyş, şuňa meňde şeýme zat biziň terbiýämizde, biziň özümiz alyp başymyza şeýle bir täsir etýär. Hatice, men dogry aýtsam, menden äki çekeniň, seni bilensem, seni dol tanamok, ýöne şeýle bir janygyp giden bir hat ýazypsyň şoň esatyna sen dogrudanam şu atky özüň şu jagat häsiýetinden ynjaýanlygyň öz-özüňden, başgalardan ynjamasaňam özüňden ynjaýanlygyny men duýdum. Beýlekler näme jogap berjekdiklerini bilemok mehribanym ýöne. Näme diýen, sen şeýle bir ýumşaçyk, şeýle bir gowa adam bolmaly. Şu atky ýeriň üstünde planetany ego diýen zat eýelen döwrüni sen şeýdip başga birini ynjytmajak bolup öz gowunyňy ýyka-ýyka şu ýagdaýa gelenligini men hormatlaýan seni. Sen ýa adamlar ýeriň üstünde köläbilemok diýende başga bir plan zat şeýdi diýip senin planyň ýa-da şeý diýipsiň maňa diýip öýkelenýän zamanada ýaşaýarsyň. Öz dilinden eşitmek değil. Hereketiň bilen ýa-da bakışyň bilen, ýürüýüşiň bilen, öz şu planýada boluşyň bilen adamlar öýkeledilýän zamanada ýaşaýar. Şu wagt 21-nji asyr ego asyry. Öz-özüni söýýän, özüni aşa gowurýan, beýleklerden özüni üstün görýän adamlaryň köpliginiň zamanasyny ýaşaýar. Gynansa hem şeýle sen ýaly adamlar onime dediýär. Bir Türk kinolarynyň birine adam arýyorum diýär. Men bir türkçe kan bilemok. Adam gözleýän bel çyrar aýlanıp berdi ýa-da bir günnüziň ortadan bazarda. Sen bir gözlenilýän adamlardan ekeniň özüň. Adam sen. Egerde seni kemsitmeklik derejesine barlayan bolsa, seni ynjytmaklyk seniň şahsiýetini ýa bolmasa seniň meniňi kemsidýän derejä barýan bolsa, ana şu taýda birazajyk garşydaşyňa dur diýmegi başarmaly bolýar. Onuň çağaçyklaryň adam köplençe edýän hereketini bilmänem bilýär. Dileýlemede bara bilip bilmän eden günälemede bagyşlajan Allah'ım diýerse, şu bilmänem adam gowunyňy diýýän bolmagy mümkin. Ýa-da biziň özümiz bilmänem gowunyny diýýän bolmamyz mümkin. Şonu bize aýdaýmasalar, şu taýda şeýtdiň men şeýlem bilmändirin diýip misal üçin köplençe ýagdaýda özüme aýdyp bilýär. Aýdylýan bir ynjytmalardan gurrun açyp şu şeý diýdiň onu men birazajyk ynjajak bolýan gaty golay adamyň bolsa, seniň bilen açyk ýagdaýda çaý başyny gurrun edip bilersiň. Ýa bolmasa diýgoşup gura ynjaýanyň aýdyp bilersiň. Aýtmasaň olar niýeden bilsinler. Ýa bolmasa da saňa diýipsiň da men bir hil samsyk görýärlerim diýipsiň. O sözüňe bakşy hany janyň sag bolsun, esas çağaçyklaryň jan sag bolsun. Şolardan bir eýline, gününe, öýüne, ojaguna, watanmyza bir upaly mert adam bolup ýetişdiler. Ýöne şolaň çağalygyndan, şo ejeleriniň kimsiniň ýerini görmesinler, ejesiniň kiçelýän ýerini, ejesiniň dama başga bir adam tarapyndan bir hil ynjap duran ýagdaýyny görmän olar bir ruh taýdan sagdyn adamlar ýetişerdiler.
Şoň üçin janyňyz sag bolsun mehribanlar. Goý bilip bilmän eden günälemidi Allah jan bagyşlasyn. Bilip bilmän berek göwnü diýýänem bolsa aýdyl faslyna diýilýär. Bir duran oturan adam tukka et bolaýmasa, hereket edýän adam, işleýän adam, ýaşaýan adam ol bir ýalňyşmaklyga mahsus berek göwnü de diýilýär, durmuşdur bi. Şoň üçin egerde şu at sizden önceýän adamlar bolsa olardan ötürüş soraň, eger sizden öncejän adamlar bar bolsa olary da aýdyň ululmaqa wakalar bir şeyde adam geçip gidýär. Şu durmuşda dünýede baqy galjak adamlar ýok. Şoň üçin wagtlaýynça ýaşaýan ýerimizde berek bir göwnü degläýän ýagdaýynda da ötünüş sorap, eger has bir çäkden çykman şeýdip çık ýaşalsa, günne diýen ýalyk istilýär, owadan plan ýa şähermizden işgärlemeden plan ýogulypdyr, plan aýrylypdyr. Düýün göreniň bugün ýok. Bir wagtlaýynça durmuşda ýaşaýar. Şu wagtlaýynça durmuşda ýaşaýak kim kandyr ötmälen, kimler ötüp gitdiler. Magtymyl Pragda diýär. Baqy gelen adam ýok. Janyňyz sag bolsun, maşgalaňyz abat bolsun. Hatice, sana da ada çygym bolsa kömegimiz degen bolsa men degen edim. Janyň sag bolsun, çağa çyklyň abat bolsun.